Ýene togra gydylypdyr. Äri heley, äri bazady ba ýene-de işe çykyp gitýär, dogurmyş diýipdir. Şerigatda dogry, ýöne şaraýat bilen dogurda, mutlak dogurda. Bire gidenni hijabyny raýat edip gitmeli, namahremi bilen oturuşmaly. Bar iş uğruna baranda, ýani iş jaýyna baranda namahremi bilen halwat tapşmaly. Hawa öz hemjinsleri bilen bolmaly. Eger namahremde bolsa, ony kamilen muhajjaba bolan halatynda o da bir orar şaraýatly bilen dogry. Inni işlejek bolsa, muhite karyna kamilen heleli bolmaly. Yani bir namahrem gelip o bilen oturuşup, o bilen hoşabez edip, jokay düzüp bir zat etýän bolsa haram, dogry däl aslan. Ondan soňramda maşgalan işe gitmekligi bilen müşkül ýok şerigatda. Ýöne ýanky şaraýatlar bilen geçsine görä. Ýöne biçler aýdylyşyna görä şerigatda erkek gidip daşarda işläp öýe içerisine zat getirmeli. Emma hatyn näme? Hatyn öýüni gawsaklamaly, öýüň amanat